Geçen din günleriniň dowamynda Lewabyň administrativ merkezinde we beýleki ençeme etrafynda onlarça adam internetde garaşsyz habar terişdeleriniň türkmen opozisiýa siýasatçylarynyň we aktivistleriniň maglumatlaryna tomoşa edendigi üçin soragy çekildi. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy bu ýaly ýagdaýlaryň öňkem bolandygyny, emma soňky döwür howpsuzlyk güýçleriniň bu çärelerini şol sanda hakyna tutulan şugulllaryň hasabyna hem hasda güýçlendirendigini belleýär. Bolar türkmen häkimetleriniň internetde tanqid araçlary çap edýän aktivistlere we olaryň ýurtdaky garyndaşlaryna garşy hem basyşlaryny güýçlendiren döwründe bolup geçýär. Bir taraplyň nowatdaky dönümi bellenilýän güne howpsuzlyk gullugynyň işgärleri meni Farawyň häkimliginiň ýygnaklar dalyna çagyryp haýbatly äheňdi. Näme sebäpden VPN ulanyp YouTube'da türkmen hökümetine we Berdimuhammedowa garşy tanqidi maglumatlary göründigimi soradylar. Sen näme watan dönügimi, prezidente garşymy ýaly soraglary berip jenaýaty çekmek bilen haýbat atdylar diýip eferde adanyň ýylaman diýilip tutulmagyny soran faraply ýaşaýjylaryň biri başdan geçirenlerini Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Ýylaman bu aýplamalary reddetmäge tinenstada ýürüýti gullugyň işgärleri oňa mundan bir hepde uzal tomoşa eden maglumatynyň adyny tutup oňa ýene haýbat atypdyrlar. Men olaryň aýdan maglumatyny görüpdim, emma ondan öň we soň hem başga da çykyşlara tomoşa edipdim. Ýöne mahkama işgärleri diňe şol maglumat barada gurrun etdiler. Men tütänden onuň üstünden barandygymy aýtdym. Soraq 8 sagada gulaý dowam etdi. Maňa ýene tutlama aýplamalary ýönkäp türmä basjakdyklary bilen gorkudylar. Gaýdyp internetde türkmen hökümetine we Berdimuhammedowa garşy maglumatlary idarlamajaktygym we VPN ulanmajaktygym barada düşündürüş ýazdyrdylar diýip faraply ýaşaýjy sözüne gosdy. Yerli habarçymyz diňe geçen din günleriniň dowamynda ýylaman ýaly başga da azyndan 10 töwerge adamyň soragy çekilip düşündürüş ýazmagy mejbur edilendigini aýtdy. Bu ýagdaýlar dogrusynda ýurdun Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Lewap welaýaty boýunça bölüminden kommentari almak başartmady. Belletek Türkmenistanyň daşynda türkmen hökümetiniň we prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna garşy geçirilýän protest çäreleriniň şeýle-de internetde, hususan da YouTube'da tanqidi çykyşlaryň we maglumatlaryň ýaýbaglanmagynyň ýyzy bilen söz azatlygyny berk basyp ýatyrmakda tanqidlenýän Türkmenistan ýurtdaky maglumat elýeterliligini has hem çäklendirmek ugrunda hereket edip başlady. Azatlyň ozalda habar berýäli Türkmenistan interneti güdükçilik etmek üçin täze tilsimleri ornaşdyrdy. Şeýle-de howpsuzlyk işgärleri mobil telefonlaryna VPN indirip berýän ustalary basyş görkezip jerime ýazyp, hatda olary 15 gije gündüz tutuglygy hem hökm etdi. Mundan başga da howpsuzlyk idaralary daşary ýurtlarda işleýän raýatlaryň Türkmenistandaky dogan garyndaşlaryny hem de halk içinde pikir garaş beýan etmekde aktivlik görkezýän raýatlary idarlamak üçin şol tanda taliplaryň arasynda hem şugullary hakyna tutdy. Azatlyň Lewapdaky habarçysy häzir mobil telefon ustalarynyň käbiriniň hem şugulçylygy çekilýändigi, VPN indirip bermegi sorap gelen raýatlar barada myhama habar bermäge mejbur edilýändigi barada hem maglumat berdi. Galy berside Türkmenistandaky adam hukuklaryna syn edýän halkary guramalary internetde tanqidi araçlary çap edýän aktivistlere garşy basyşlaryň güýçlendirilendigine hem ünsüz çekýärler. Mundan başga da Türkmenistanda daşary ýurtlardan düşman gözlemek, raýatlary gorkuzyp propaganda agitasiýa çäreleri bilen ümsüm we tabin saklamak tinençliklary hem dowam edýär. Yerli tinçiler Türkmen hökümetiniň wagtlaryny Sowet döwründen gelýän daşardan düşman gözlemek alasyzlyk, döwrüň tineglaryny düýpden taýýarlyksyz adamlaryň ýüzürýän çykylgasy hökmünde seredýärler.